Aziz vatandaşlar, aziz ildeşler, häzirki döwürde bolup geçen Rus basbalcılarynyň Ukraina halkynyň üstüne çöküp eden etdirikli, talaňçylykly, wagşyçylykly zulüm bilen ýurdu basyp aljak bolup Ukraina halkyny görkezýän zulümini hemmämiz görüp durandyr, şaýadam bolup görendir. Aziz vatandaşlar, şol wagşy goşun 1887-nji ýylda türkmen halkynyň başyna da iýnen wagşy goşun şol. Şola eskerlerim, şol türkmenleri gyran basbalçylaryň ahtyklary, çoğuluklary şular. Şol ruslar şular. Aziz vatandaşlar, bunu diýmek bilen meniň size aýtjak bolýan Ukraina halky özüniň erkinligini, watanyny gorap, janyny ortaga goýup söwüşip ber. Şondan biziň hem göreldi almagymyz gerek. Şolar talap beren basbalçylaryň biziň içimizdäki jinayatkär topar bilen düýbi bir hemmesiniň komandiri, hemmesiniň başlygy bolup beren Putin. Belki de Putin bizdäki talaňçylary özüniň bir rotasy diýipmi, polku diýipmi, diviziyasy diýipmi bir zat diýip atlandyrýan bolmagy mümkin. Emma aňarda bir Putiniň buýrugy bilen, Putiniň görkezmesi bilen edilýän işleriň bar şol. Şoň üçin Ukrainada bolýan söwüş, Ukrainalaryň alyp barýan söwüşi boldygyny özleriniň söwüşi däl. Olar otayda biziň üçin hem söwüşip berler, biziň erkinligimiz üçin hem söwüşip berler. Biziň hem her birimiz şolardan göreldi almagymyz gerek. Şolara ýaşy dile golda etmegimiz gerek. Öz içimizdäki jinayatkär topary näme diýip atlandyrsaňam bärdem aýtýar. Adamlaryň etdiýän jinayatynyň ählisini edip duruşlaram. Bir adamlar agyr jinayet etdiýän şol agyr jinayet edip duruşlar. Türkmen halkynyň başyna olam özümiziň ki öz men hakyky türkmen diýip ýörenleriň etdiýän şol. Bularyň garşysyna näme eliňizden gelse etmeli adamlar. Ýakyn günlerde Türkmenistana müýtler nesip bolsa. Halatda topar uly işler alyp barýar. Täze Türkmenistany gurmak üçin, täze türkmen döwletini gurmak üçin. Biziň hem erkinlige çykmana hakymyz bar, biziň hem erkin ýaşamana hakymyz, hukukymyz bar şu dünýäniň öňünde. Emma hak hukuky hiç kim getirip bermez, özümüz gazanmasak. Başka näme diýeň? Eliňizden geleni edin. Hiç bolmady ýüregiňizde şol talaňçylyk topara, ýa-ni jinayatkär topara ýigrenç döredinde şolamar ulusturlygyň, uly görüşiň ýerşol. Her biriňiz ol bolar bolgusyz gep gürünlere kulak asmaň. Türkmenler hökman öz watanyny, öz döwletini guraram, münasip durmuşda ýaşaram. Nesip bolsa. Ben gıtgaç gurulmuş umurlaryan vatandaşlar Ukraina halkynyň göreldi alyň. Watan söýmek barada, erkinlik üçin görüşmek barada bütün dünýä häzir göreldi bolupdyr. Biz hem şolardan göreldiler, öz erkinligimiz üçin görüşmäne başlaryň, ýollar açalyň. Haçana öz çağalarymyzdan dir aýralyk çekgedeli. Boldun diýer zadyň wagty ýetdi. Korkmak diýen zat ol ýalan bolýar. Korku ýok, korkmalar. Korkmagan bigaýratlyk. Korkmalyň, görüşeliň adamlar. Hoş sag bolun dinleýäniňiz üçin.